Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar baqy tarap yurtmyzdaki täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşip başlaýar. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň mehriban hybrasy Mälikguly Berdimuhammedowyň ardan çykma derarly gynanç hatlar gelýär. Onuň aly hedraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Jenap prezident, gadarly doganym, siziň hormatly hakyňyzyň ardan çykana barda habary şuňur gynanç duýgusy bilen kabul etdim. Oý merhumyň giňerimde zähmetden, şöhratdan dolu bolan durmuşdan soň ruhy aram tapsyn. Şu ýeňil bolmadyk pursaty siziň aly hedratyňyzda şuňur gynanjymy hemde tüý sürekden duýgdaşlygym beýan edýän. Beýik bir bardan siziň aly hedratyňyzda maşgala adalyňyzda we ýakynyňyzda güýç kuwat hem sabr kanagat dileg edýän. Jenap prezident, gadarly doganym, size şuňur hormat goýýan mardaky ananarmalamy kabul etmeňizi haýyş edýän. Abdelmajid Tebboune, Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Watan habarlary ýepeşmede dowam edýär. Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana tapary mehriban arkadamydyň Türkmeniň döwletlik ýurtlaryk kitabynyň özbek dilinde çap edilmegi halkymyzda, jemgyýetimizde uly buýsonç duýgularyny ýörden wakalar boldy. Şeýle bolan soň Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalynyň merkezinde hormatly prezident bilen döwletlik ýörelgesi beýik geljegiň nusgalyk ýoratly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler goňşy döwletlerde dünýä ýurtlaryny mehriban arkadamydyň mertebesiniň belen tutulýanyny, parahaçylyk söýji hoşnýetli goňşylyk fiýatyna uly hormat goýulýanyny belediler. Hakyky watan hökmüne ähli ileşmeden ýüreklerini hemişelik ýatda galan parahatly halypy, ömrüni watanyna mehriban halkyna hyzmat etmäge başlayan arkada prezident bilen mehriban hybrasy Mälikguly Berdimuhammedowyň hatirasyny tutuş Türkmen halky bolup milli giderimiziň öň maşgalatynyň gynanjyny deň paýlaşmagy Mälikguly aganyň halkymyzyň ýüregine aýratyn urny eýleýänyni aýdyn görkezdi diýip maslahatda çykyş edenleri belläp geçdiler. Hormatly prezident bilen ýakyna beren agdaşar sadakatyna belent derejeli mehmanyň Özbegistan Respublikasynyň prezidentine gatnaşmagy iki ýurdun halklarynyň arasyndaky dost ony gatnaşyklarynyň ata-babalarymyzdan gelýän ýolun birek-birege hormat sarpanyň üren ýokurda onuň nyşany boldy. Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana tapary mehriban arkadamydan Türkmeniň döwletlik ýurtlaryk kitabynyň özbek diline çap edilmegi iki ýurdun arasyndaky däp borany dost ony gatnaşyklarynyň ösüş ýolyny täze edip boldy. Bu kitap iki goňşy halky birleşdirýän asarlyň dowamynda taryhy hem medeniyet aýdan ýoly goýulan özara hoşnýetli, erki esaslanýan netijeli döwletlara gatnaşyklaryny öz boşly nyşany öwürli diýip çykyş edenler belediler. Masada gatnaşanlara berkarar watanymyzyň abraýyny ýer ýüzünde belende galdyrýan hormatly prezident bilen hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Magtumul adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde 2021-nji ýylyň 29 aprelinde Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň prezidentleriniň gatnaşmagyna Türkmenistanyň baş mesçidinde agdaşar sadakatynyň berilmegi münasibetli dünýäniň ähli milletlerini we halklaryny birleşdirýän, dowatlaşdyrýan we dogonlaşdyrýan milli ýörelgelerimiziň many mazmuny we terbiýeçilik ähmiýetini talip ýaşlaryň arasyna giňden wagt etmek maksady bilen maslahat geçirildi. Şeýle-de Döwlet Mehmet Azada adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutuny edid arkadagymyzyň ösüşleri betlenen parahatçylyk dörejilik başlangyçlaryna, halkara hyzmatdaşlygy ösürmek üçin edýän taýdy tagallalaryna we türkmen özbek dost soňlyk gatnaşyklaryny hasy rowajlandyrjak Türkmeniň döwletlik ýörelgesi atly kitabynyň özbek dilinäki nişleriniň çap edilmegine bagyşlanyp milliligiň dost soňlyk ýörelgeleri ady bilen hoşallyk maslahaty geçirildi. Teýtnazar teýdadynyň muallimçilik institutyna geçirilen dabara gatnaşanlar gahrman arkadagymyzyň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi kitabynyň özbek diline çapdan çykmagynyň taryhy we ruhy kökleri, medeniýetlere, däplere, desturlara dayanýan türkmen özbek dowlatlygynyň ýygyderli pugtalandyrylýanyny tasdiqlaýan wakadygyny nykdylar. Hormatly prezident bilen başçylygyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda esasy owy hojalyk ekinleriniň beri bolan paýtaň önürlüşini artyrmakda ýylyň-ýylyna uly ösüşlere eýe bolýar. Döwlet başçymyzyň owy hojalyk pudawyna amalaşdyrýan düýpli özgörtmeleri ahir welaýatynyň ama paýta çykarnyşlaryny geljekki zähmet ýeňişlerine galkyndyryar. Munyň şeýledigi welaýatyň Göktepe tarabynyň ekin meýdanlaryna gowaçylara edilýän ýygy işlerine aýdyn görnýär.
Şanly garaşdyrlamyň 30 ýylynyň belentden toýlanjak şu ýylyny Ahal vilayatynyň Göktepe etrabynyň paýtaçy käreneçileriniň öňüne belent hem jogapkärlik wezipe 6500 hektar ýerde gowy bereketli hasalyny ýetişdirip, ondan 12500 tonna ag altyna döwlet garmanyna tapşyrmak wezipe sürýär. Etrabyň hasyl ustatlarynyň şu günlerki çeken ahlatly zähmetleriniň kemsiz ýerine düşýändigini, ekin meýdanlaryna tebigaty gözel gelşik berip oturan gowaçylaryň häzirki gowun götürjü keşinti ilanyňda da göz getirmek bolýar. Ahal vilayatynyň Göktepe etrabynyň käreneçi daýhanlary şu günleri paýtaçylykda iň jogapkärli mögümleýin işleň biri bolan gowaçylaryň birinji hatarary bejergetini geçirmek işini gün saýyn ýaýwanlanyrýar. Häzirki günlerde gowaçy bejergetini etrabyň paýyna düşýän 6500 hektar ekin meýdanynyň 1200 hektaryny arkada prezidentimiziň alyp beren hat kämil hem kuwwatly bejergi traktorlary, ýagny telematik sanly ulgam arkaly dolanyrylýan 8 hatarly bejergi traktorlarynyň her biriniň dolu güýjüne işledilmegi gadanylýar. Her bir mehanizator özüniň bejergi geçirjek ýerlerini, onuň ölçek aralyklaryny bu kämil traktorlarda sanly ulgam arkaly amala aşyrýar. Bu traktorlar diňe bir mehanizatorlar tarapyndan dolanyrylman, eýsem olara uzak aralykdan hem gözegçilik işlerini amala aşyrmak bolýar. Döwrüň şeýle ösen tehnikalarynyň ýordamynyň etraplaryna hereket etmegi, watanymyzyň ähli urlarda bolşy ýaly, owa hojalygyna da döwür bilen aýakdaşy diýenleriň aýdyň suwutnamasydyr. Ma'lum bolşýaly hatarary bejergeniň agrotehnikanyň talaplaryna laýyk gurulmagynyň maksady bolsa, ekin meýdanlaryny haşalotlardan arasalamakdan, ızgaryň ýetgesiniň öňüne almakdan, gowaçan ýeterlikli iýmetlenip oňat ösüp boýalmak üçin suw hemde howa çalşygyny gowlandyrmakdan ibaratdyr. Öz wagtyna talaba laýyk bejergi geçirilen ýerlerde tebigaty gözellik bagş edýän gowaçylar zähmet adamlarynyň işe höwetlerini hatam artdyrýar. Ýurdumyzyň agrotehnika toplamynyň işgärleriniň öňüne owa hojalyk ekinlerinden bol hasal almak, önümçiligi alymyň iň soňky gazananlaryny ornaşdyrmak babatda anyk hememe kesgitli gürepeler goýulýar. Ýurdumyzyň Lewap vilayatynyň ekin meýdanlaryna da arkada prezidentimiziň anyk tapşyryklaryna uğranyp netijeli işler alyp barylýar. Anyka häzirki günlerde hem wajyp azyklyk ekin bolan ýer alma ekilen meýdanlarda idegi işleriniň ýokary depkinde alyp barylmagy bu ekiniň bol hasalynyň alınjakdygyna kepil geçýär. Hormatly prezidentimiziň owa hojalyk ulgamly ösdürmek, owa adamlarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýygyderli gowlandyrmak babatdaky aladalaryndan uruklanýan Lewaply babadaýhanlarym ýylyň ýylyna ine toprakdan bol hasyl alyp, ýokary netijelere eýe bolýarlar. Ýurdumyzda azyk bolşulygyny döretmek, ýylatymyzda öz topragymyzda ýetişdirilen gök we bakça önümleri şol sanda yer alma bilen üçin etmek Lewaply babadaýhanlaryň baş maksady bolup durýar. Vilayatda hormatlar qadağımyzyň başda durmagyna geçirilýän owa hojalyk özgertmelerini durmuşa geçirmek maksady bilen döredilen daýhan hojalyklaryna giňerimli işleň ýaýwanlandyrylmagy gowannarjydyr. Şu owa hojalyk ýerine vilayatyň ähli ýerine yer almanyň ikisine ýerki möhletde girşilmegi, ikisi geçirilen ýerlerde bu azyp ekiniň endigan we gowy göwürşiniň gazanylmagy daýhan zähmetiniň ýerine düşýändigine şaýatlyk edýär. Yer gelene bu azyp ekini ekmekligiň iň tejribeli daýhanlara ynanlandygyny bellek geçmegen möhümdir. Vilayatda yer almanyň ýokary hasylyny almak maksady bilen tohumçylyk işine de aýratyn ünsärlip, ýurdumynyň howa we toprak şertlerine laýyklykda gelýän, synagdan geçen, bitkinli we ýokary hasyl berýän görnüşleriniň saýlanyp alınmagy özüniň oňy netijelerini berýär. Yer alma ekilen meýdanlarda ýygydagi işleri utgaşykly alınıp barylmak bilen şu günki bu azyklyk ekini iýmitlendirmek we sugurmak ýaly möhüm çäreler gyzgalaňly dowam etdirilýär. Bu möhüm işlerde hormatlar qadağımyzyň daşary ýurtlardan satyn alyp beren kuwatly, ýokary iş önürjülükli tehnikalarynyň we tirke guralarynyň güýjünden netijeli peýdalanýandygyny bellek geçmegen wajypdyr. Lewaply ekrançylar ýurdumyzyň baş bayramy baky berqarar diýarymyzyň mukaddes garaşçylygynyň 30 ýyllyk şanly toýunyň toýlanýan Türkmenistan paraxaçylygyny anaşman watan ýylyny uly zähmet üstünliklerini betlemegi maksat edinýärler. Vilayatyň zähmet söýer babadaýhanlary owa ýylatyny goýan bilen sarpasy, ýerden bol hasyl almaklyk üçin döredip berýän giň şertler üçin hormatly prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Garaşy hemişelik bir tarapda ýarmydan şahar küncünde geçirilýän şäherler şuňur many-mazmuny, aýratyn joşgyny hememe ruh bilen täzelenýär. Munyň şerden geçirilen dürli mazmundaky şäherler aýdynlygy bilen suwd edýär. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi we Türkmenistanyň Kärdaşy Aklaşyklaryny Milli Merkez tarapyndan ýylyň mawlumy 2021 hemde ýylyň terbiýesi 2021 bäsejikleriniň döwlet tapgyrjymlyny
Dowamy seljelmelerden okuw terbiýeçilik işleri bilen bagly alşylan sowal-jogaplardan muallimlaryň okuyup başlanyny açyp görkezýän elektron ýazgyly resminamalar gözden geçirilenden soň bäsişiň ýeňçisi saýlandy. Ahal vilayatynyň Göktepe Trawynyň ýürütülýän 20-nji orta mektebiniň başlangyç sınıf muallimi Saparowa Nataliýa we Aşgabat şäheriniň 160-njy çaygalar bagynyň terbiýeçisi Bäşim Wogunça ýylyň muallimi 2021 şeýlede ýylyň terbiýeçisi 2021 bäsişikleriniň ýeňjileri diýilip yglan edildi. Murat Garyf adanyň Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetinde Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygy münasibetli garaşsyz ýurdumdyr eýtilmez bagtym dillerde dessandyr gözel Aşgabat adly ilmi amaly maksat geçirildi. Türkmenowa Hojalyk Institutyna Aşgabatyň 140-njy bahara ady bilen surat çekmek bäsişiniň jemjemlenni. Türkmenistanyň Sport we ýaşar teatry ministrliginiň hem-de Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutynyň bilelikde goramoklaryna akyçäri ýaş ýürekliň ilhamyna Aşgabatyň merjen keşfi diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Owsan adyny Injiner Tehnologiýalar Uniwersitetinde Aşgabatdy Aýratyn Mirzadowa Aşyklar şäheri diýen ady we atly çäre geçirli. Çärede uniwersitetiň muallimleri we talipleri çykyş etmek bilen olar aýak şäherinde Aşgabat şäheriniň taryhy ösüşi we häzirki döwri barada gazakly maglumatlary görüň berdiler. Halkara insan perwer ilimleri we ösüş uniwersiteti bilen Türkmen Döwlet Binägali Gurulşy Institutynyň arasynda göni sany ulgam arkaly häzirki zaman kompýuter tehnologiýalarynyň jemgyýetiniň ösüşine tutýan orny atly okuw maslahaty geçirli. Okuw maslahatynyň dowamyna professor muallimler talip ýaşlara kompýuter programmalaryny we üçinçiligini dolandyrmagyň hem-de sany ulgamyň innowasion usullaryny giň işleýän beýan etdiler. Türkmenowa Hojalyk Uniwersitetinde bilen Daşaw şäherinde ýerleşen Türkmenowa Hojalyk Institutynyň arasynda göni video aratnyşy arkaly innowasion tehnologiýalarda banan agagyny ösürip ýetişdirmegiň agroteknikasy atly umumy sapak geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Instituty Kärdaş ýakylyşlarynyň Margulat Birleşmesi Demokratik Partiýanyň Margulat şäher komitetleri bilen bilelikde goramoklaryna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy hem-de Türkmenistanyň şany garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy münasibetli aýdym saly döredjilik duşu geçirildi. Magtumunadan Türkmen Döwlet Uniwersitetinde de sazyn durmuş görellämiz edep ekram ýörelgämiz atly wagtny segat şähereti geçirli. Türkmen Döwlet Mali Institutyny Türkmenistanyň içeri işler, saglygy goruş we derman senaty ministrlikleriniň kärdaş ýakylyşlaryny milli merkeziniň we Türkmenistanyň ýokary kadetiniň wekilleriniň gatnaşmaklaryna wagtny segat duşu geçirli. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş Institutyna sany ulgam arkaly geçirilen maslahat ykdysadyýetyň puduklary üçin almy işgärler we ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamakda ýaş alimler geňeşleriniň orny diýilip atlanyrly. Teýetnazar Seýdadyň Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutyna Sadyň Jemgyýet berqarar döwletimiň binýadydyr atly terbiýeçilik ähmetli wagtny segat maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň ýokary kadetiniň içeri işler, saglygy goruş we derman senaty ministrlikleriniň alim we bilim işgärleriniň kärdaş ýakylyşlarynyň geňeşiniň we Türkmen Döwlet Binägali Gurulşy Institutynyň bilelikde goramoklaryna geçirilen wagtny segat iş ýeňilligi bilen tapawutlandy. Döwlet Mähmet Azadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna geçirilen wagtny segat maslahaty işin häzirde betlendi. Türkmenowa Hojalyk Uniwersitetinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mezgitiniň kärdaş ýakylyşlarynyň Milli Geňeşiniň wekilleriniň we Aşgabat şäher talipler saglygy oýunyň Lokmanyň gatnaşmaklaryna wagtny segat duşu geçirildi. Türkmenistanyň Gadal Ýarmaý Milli Jemgyýetiniň sport we ýaşar teatry bilim ministrlikleriniň bilelikde goramoklaryna ýurdumyň ýokary okuw mekdepleriniň talip ýaşlaryny meýletinçilik işine çekmek maksady bilen Ýagşygelli Qaýfadan Halkara Newitwagad Uniwersitetinde sany ulgam arkaly ýaşlar watanymyzyň güýji, kuwwaty, awry mertebeti hem-de beýik geljegidir atly okuw geçirildi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna geçirilen maslahat döwrümiziň derwäýet meseleleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna ýurdumyzda möhüm ähmetli durmuş ykdysady, syýasy, jemgyýetçilik wakalaryna başlanyp maslahat geçirildi. Ýagşygelli Qaýfadan Halkara Newitwagad Uniwersitetiniň Türkmen Döwlet Binägali Gurulşy Institutynyň we Ilimler Akademiýasynyň Himi Institutynyň bilelikde guramoklaryna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli sany ulgam arkaly geçirilen ilmi amaly maslahat garaşsyzlyk ýyllaryna himi ilmi we tehnologiýalary täze ösüşlerde gönükdirýär diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Injiner Tehnika we Ulag Kommunikasiýalar Institutyna geljekde senagatymyzyň injiner tehnika we ulag kommunikasiýalar ulgamyna zähmet çekjek ökdük hünärmenleri taýýarlamakda sany bilim ulgamyny ösdürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda döwrewap okuwlarynyň ýygyderli gurulmagy ýokary netijeleri beslenýär.
Magtum Muradan Aqy Türkmen Döwlet Üniversitetine geçirilen çäre ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Atnaşyklar institutyna geçirilen çäre ýokary netijelerge getdi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutyna geçirilen çäre ruhwanetlik mahsus boldy. Türkmen Döwlet Medeniýet institutyna geçirilen çäre wagt netigat bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň guramagyna Türkmen Döwlet Medeniýet institutyna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli Alhamdara Alham Oşan Aşgabat ady bilen ýokary oky mekdepleriniň dörejilik bilen meşgullanýan uçurumlarynyň gatnaşmaklaryna Ak şäherimiz Aşgabady wagt edýän iň gowy goşgulary saýlap almak boýunça hemde surat eserleriniň bäsişe geçirildi. Paýtatymyzdaky Maya Kuliýewa adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasyna saglygyň baş baýlygy matly wagy nesigat çäret geçirildi. Türkmenistanyň Owsan adyny Injinier Tehnologiýalar Uniwersitetiniň umumy we amaly biologiýa institutyna beýik ösüşleriň döwrüne bioiqtisadyň ähmiýeti atly almy amaly maslahat geçirildi. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk hemde şany garaşdyrmanyň 30 ýyllygy münasibetli Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň bagtýarlyk tarap gaýetiniň Aşgabat Lukmançylyk mektebiniň bilelikde geçiren maslahaty milli özgörtmeler parahatçylygyň we hoşniýetligiň bilen nusgasy diýilip atlanyrly. Paýtatymyzyň Nahmata kombinatyna guralan gezilenç Aşgabatyň 140 ýyllygy bilen baglanşykly boldy. Türkmenistanyň döwlet serhet gullugyna geçirilen maslahata işçiň häsiýet mahsus boldy. Türkmen Demir ýollary agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasyny geçiren maslahaty döwrümiziň derwäýt meseleleri bilen bagly boldy. Paýtatymyzdaky merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň guramagyna, gapjak medeniýet öýüne arkadagyň kitaplary, köňülleriň kelami atly wagy nesigat çäresi geçirildi. Paýtatymyzdaky mali ykdysady ortagyňary goý mektebine Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýiniň Aşgabat şäher ýürütdirişdirilen kitapxanalar ulgamynyň hemde ýaşlar guramasynyň köpetde atrap geňeşiniň guramagyna Aşgabat insanperwerlik ýörelgileriniň mekany atly aýdym sarly dawra geçirildi. Sadynyk baş ýörelgämiz atly wagy nesihat şäheresini Sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň sport sagaldyş toplumy Aşgabat şäher baş bilim müdürligi we Türkmenistan ýaşlar bedenteri we sport guramasy bilelikde guradylar. Paýtatymyzdaky Bagyr Medeniýet öýüne biz meýni trap medeniýet öýleriniň guramagyna Ak şäheriň bagy bolsan Aşgabat atly aýdym sarly dawra geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Bedenteri we Sport institutyna Alimler Akademiýasynyň we Magtum Muradan ýaşlar guramasynyň merkeze geňeşiniň ýanyna ýaş alimler merkeziniň guramagyna alim arkadamyzyň ýol başlygyna döwlet syýasatyny amala aşyrmakda ýaş alimleriň orna atly ýurdumynyň ýokary oky mekdepleriniň gatnaşmaklaryna video aratnaşyk arkaly maslahat geçirildi. Aşgabat şäher häkimliginiň we Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň guramagyna çäre arkadagy Ak şäherim Aşgabat diýilip atlanyrly. Sadyň durmuş sagdyn nesir atly wagy nesigat çäresini Türkmenistanyň Gyzal Ýarmay Milli Jemgyýeti we Berkararlyk tarap häkimligi Magtum Muradan ýaşlar guramasynyň Berkararlyk tarap geňeşi bilelikde guradylar. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň döwlet kitapxanasyna ýörelgesi edep görellisi mektep atly wagy nesihat çäresi geçirildi. Paýtatymyzdaky 15-nji ýylyk goýuny Aşgabat şäher saglygy goýuş müdürlüğiniň guramagyna Ak ýollary rowana Ak şäherim Aşgabat atly maslahat geçirildi. Türkmenmaşy dokuma toplumuna geçirilen wagy nesihat işçiň häsiýete betlenni. Şu günler ýurdumyzyň bogdaýly meýdanlaryna ýygyk işleri guramaçylykly anyp barýar. Bu işlere Türkmen Owa Hojalyk institutynyň muallimleri hemde talipleri işçiň gatnaşýarlar. Ýokary oky mekdebiniň agronomçylyk hemde owa hojalygyny mehanizmleşdirmek hünärleriniň talipleri tehniki sany telematik ulgamlar bilen dol üpşin edilen ýaş ýagdyrjy injamlar bilen bugdaýyň ilkinji ösüş suwunyň tutuluş işlerine gatnaşyp nazara alan bilimlerini öňümçilikde kämilleşdirýärler. Murat Garif adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň Farmasevtika fakultetiniň talipleriniň nazariýat alan bilimlerini amaliýatda berkitmek maksady bilen Köpetde Döwlet Gorukanasyny Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetiniň botanika bagyna ýarky öňümçilik tejribeligi netijeli tarapdan häsiýetlendi. Bilim Ministrligi we Magtum Muradan ýaşlar guramasynyň merkeze geňeşi ösüp gelýän ýaş nesliniň daşary dillerini öwrenmek, heweslerini artdyrmak, olaryň dil başarnyklaryny kämilleşdirmek we zekini okuwçylary ýüze çykarmak maksady bilen gözel paýtatymyz Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli Aşgabat şäheriniň daşary dillerini ýürütdirişdirilen umumy bilim berýän mektepleriniň 9-njy 11-nji siniplerini okuyan okuwçylaryň arasynda dil baýlygy, il baýlygy atly bäsişik ören ähmetli boldy.
Bilim, içeri işler, sağlyk goraş we derman senaty ministrlikleriniň hemde Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň talipler sağlyk öýüniň guramaklaryna Türkmen Döwlet Binägarlyk Guruluş Institutusyna geçirilen wagt nesihat işçiň häsiýete betlendi. Köpetdağ atrapy häkimligi telewiziýa, radio etmişler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlangyç şuna mektebi hemde Ýaşlar guramasynyň Köpetdağ atrap geňeşiniň birlikde geçiren şähereti ýokary guramaçylyga betlendi. Bagtyarlyk atrapy häkimliginiň Demokratik Partiýanyň etrap komitetiniň ýaşlar guramasynyň Bagtyarlyk atrap geňeşiniň guramaklaryna geçirilen şäheri ýokary ugnutlyga betlendi. Maýakuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyky ýürüýte saçlyk mektebi internatyna Türkmenistanyň garaşlygynyň şany 30 ýyllygy. Şeýlede 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan diýilip oglan edilmegi münasibetli parahatçylygyň we ananşmagyň owady atly hor we vokal fungatynyň ustatlarynyň festiwalynyň açylyş dabarasy boldy. Ahir vilayet polisiýa müdürlüğiniň Akbuly tarap bölümi tarapyndan geçirilen wagt nesihat şähereti işin häsiýetine eýe boldy. Ahir vilayatynyň sport we ýaşar täsiri baş müdürlüğiniň Tejen Etrap we Tejen şäher ýaşar guramalary şur etraplaryň prokuraturasy gaýety we polisiýa bölüminiň guramaklaryna geçirilen maslahatlary baý mazmuny eýe boldy. Döwlet Mehmet Aladadynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutunyň we Balkan vilayatynyň Magtumly etraplaryň bilim müdürligi bilen birlikde guramagyny mukaddes garaşdyrmadan 30 ýyllygy hemem Magtumly Pragynyň 300 ýyllygy münasibetli Magtumly Pragynyň dürüjligini agdybirlik we bütünlük peltepetli onlaýn ilmi maslahat geçirildi. Senagatçylyk we Telegatçylyk Partiýasynyň Balkan vilayat komissiyasiniň guramagyna geçirilen maslahatda Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylyna başlandy. Balkan vilayat baş bilim müdürlüğiniň guramagyna Balkan şäheriniň ýürütülüşlerini 3-nji orta mektebiniň binýadyna geçirilen Gahrymanlar Hydamynyň agdybirlik, dostluk, doganlyk ýürelgisi, ruwaşany atly wagt nesihat şähereti işin häsiýetine betlendi. Daşowut vilayat häkimligine konstitusiýony özgertmeler täze ösüşlerini Gregudra ady bilen Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň, vilayat halk maslahatynyň agzalary, bilim, medeniýet, sport idaralarynyň işgäriniň gatnaşmagyna maslahat geçirildi. Maslahatda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysaty dönüşdirmegiň maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça durmuşa geçirilen işlerini depkinligi üçindirmek üçin alınıp barlayan giň urunly işler dogrusyna giň işleýän gurrun edildi. Öňde durýan ähli güzi plany berja edilmek üçin mümkinçilikler hem şertleň bardygyny bellemek bilen maslahat atnaşyjylary berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezident tarapyndan döredilip berilýän ajaýyp mümkinçiliklere buran gowunç buýsanşyny beýan etdiler. Zähmeti goramak sagdyny we howpsuz iş şertleriniň Gregudra ady bilen bir aýlyk şäheriniň şäherlerini kärdeşler arkalaşyklarynyň Daşowut vilayat birleşmesiniň guramagyna howpsuz zähmet ilkinji we esas aradatly dabraly maslahat geçirildi. Daşowut şäher häkimliginiň hem Demokratik Partiýanyň Daşowut şäher komissiyasiniň birlikde guramagyna şany garaşdyrmagyň 30 ýyla münasibetli garaşdyry bagtyar betarap watany atly dabraly maslahat geçirildi. Magtumly adynaky ýaşar guramasynyň Seýitnazar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutunyň hem Lewap vilayat we Türkmenawa şäher gazetläriniň birlikde guramaklaryna geçirilen maslahat Türkmenistanyň halk maslahatynyň hukuky ýagdaýynyň kämilleşdirmegi raýat jemgyýetini gurmakda täze ädimdir diýilip atanyrly. Demokratik Partiýanyň Lewap vilayat we Türkmenawa şäher komissiyalarynyň, Arar Partiýanyň vilayat komissiyalarynyň hem Türkmenawa Arasynat orta hünär hökümetiniň guramaklaryny baky berkarar diýar bilen garaşdyrynyň şany 30 ýyllygy, Mermer paýtagtymyzda Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy, Bagtyar zamananyň ajaýyp sadaşydyr diýilen at bilen geçirilen dabraly maslahaty şuňur mazmuny eýe boldy. Lewap vilayat taryhy ülkeni uruş muzeýine Türkmenawa şäheri Çeniki orta hünär hökümetiniň şanly fener münasibetli geçiren paýtagtymyzyň taryhyny hem şuňky ajaýyp keşfini açyp görkezýän maslahaty şeýle bu ýerde gurulany giň urunly sergi geljekki hünärmenlerde ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Mary vilayat baş bilim müdürlüğiniň hem Türkmenistanyň Magtumly adynaky ýaşar guramasynyň Mary vilayat geňeşiniň birlikde guramagyna Gahrymanlar Hydamynyň agdybirlik, dostluk, doganlyk ýürelgisi ruwaşany atly wagt nesihat şähereti geçirildi. Zenandar birleşiginiň merkezi ýaşanan Türkmen Hally Döwlet birleşiginiň hem Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň birlikde öwrenýän ýurdumyzyň ustat halyçy zenandarynyň arasyna geçirilen arkada paýhasyndan ady dünýä doran Türkmen Hally atly bäsişiň Mary vilayat tapgyrynyň jemi-jemýänli Çıkış eden zenandar Türkmen halkynyň gaýtalanmajak medeni mirasyny bagtyarlyk döwrüniň ösen taraplaryna laýyk kämilleşdirmekde. Ene mamalaryna dowam edip gelýän haryçylyk sunutyny ýaş nesillere öwretmekde. Hem milli gymmatlyklary miras goýmakda alyp barýan asly işler barada gurrun berdiler.
Milli gymmatlyklamadan asyl hememe häzirki zaman solaryny açyp görkezýän bu bäsişikde welaýatyň çeperle gelýän ýylary öz aralaryna ideýany ilişleriniň UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň sanawyna giren türkmen halarynyň waspyny diýeni ajaýyp goşulary Gahraman Arkadamyň halkymyna peşkeş beren Jan Ruwayat Arşyň episigatly ajaýyp kitaplaryny pehim paýhada ýurlan ruwayatlary sahny eserleri canlandyrdylar. Hıdır Derýaýew adynaky Mugallimçilik mektebinde Aşgabat parahatçylygyň öňünçmagyň bagtyarlygyň paýtaty atly duş geçirildi. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gulunyň Mary vilayet bölümi tarapyndan guralan gedelenç ören ähmiýetli boldy. Şunlara hormatly Belent Serkerde başymydan çağırış boýunça harby gullyk geçýän harby gullukçary Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden beýleki goşunlaryny we harby idaralaryny harby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gullugy nowatdaky çağırış hakyna gol çeken permanny ýokary derejede ýerine ýetirmek bilen bagly işler ýurdumyzyň welaýet etraf hukukly şäher harby wekilliklerine alınıp barlýar. Oňa paýtatymyzda Aşgabat şäherine geçirilen ýokary guramaçylyk çäreleri aýdyňlygy bilen şaýatlyk diýär. Ýalky harby gullugy çağırış möhümi hormatly Belent Serkerde başymyzyň degişi permanently laýyklykda ýurdumyzyň ähli kunjuklerini harby gullugy geçmeli Türkmenistanyň raýatlarynyň ýokary derejede gatnaşmagyna guramaçylykly alınıp barlýar. Şu mazmun akçäreleň ähmiýetini hasam ýokarlandyrmak maksady bilen ýurdumyzyň welaýet etraf hukukly şäher harby wekilliklerini we harby idaralaryň ýerli birikmelerini degişli maslahatlar gurulýar. Oňa paýtatymyz Aşgabat şäheriniň harby wekillikleri tarapyndan gurulýan maslahatlaryň mazmunyny da dogrulygyny göz ýetirmek bolýar. Harby wekillikleri tarapyndan döredilen lukmançylyk nokotlaryny döwre we sanly lukmançylyk feristeleri arkaly ýaşlaryň sagdynlygy kesgitlenýär. Barlyklardan üstünlükli geçen ýaşlar Türkmenistanyň ýaragly güýçlerini, beýleki goşunlaryny we harby idaralaryny watan öňündäki gulluk borçlaryny berza etmäge bellenilýär. Ýörüýti taýýarlanan meýilname satyna ýaşlaryň ata watanymyzy goramaga bolan höwetlerini artdyrmak, harby düşünjeligini giňeltmek, milli goşunmada bolan bu ýytançlaryny çuňlaşdyrmak maksady bilen medeni jemgyýetçilik, harby syýasy çäreleň toplumy guruldy. Ýaşuly nesillemediň, harby gullukçylygyň, ýaş watançylarymyzyň gatnaşmagyna gurulan dawara ýaşlaryň durmuşynda ýatdan çykmajak pursatlary galyrdy. Bu ýerde aýdym saatly çykyşlary aýratyn uly orun berilip, sahnada ýanglanan aýdymlarda garaşdy ýurdumyzyň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň we watan goragynyň wasby belentden ýetirildi. Ýaşuly nesillemediň, harby gullukçylygyň çykyşlaryna watan mukaddessigi, halkymyz üçin döredilýän ähli mümkinçilikler we watan goragyny barýan ýaşlara harby gullukda uly üstünlikler arzu edildi. Watan mukaddessigi, on gadyr gymmaty şeýlede hormatly prezidentimiziň harby watançylyk babatda ýazan kitaplarynyň mazmuny esasynda şekile geçirilen video görünüşleri sanly ulgam arkaly harby gulluga barýan ýaşlaryň tomoşa etmegi olaň watançylyk duýgularyny hasam arşa göterdi. Bu şekilli görünüşlerinden belli bolýaly harby gulluga çağırış merdana türkmen gerçeginiň öz ogulluk borcuny berza etmek üçin ak ýoly başlangyçdyr. Çünki hormatly Belent Serkerde başymyzyň aýdysy ýaly watan goragy iýen halal duýuny haklamakdyr. Bu mukaddes ardaly sözleri özlerine ýol ýörülge edinýän ýaşlar, soňra Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň atly toparyny alınıp barýan işler we şanly garaşdyrmyzyň 30 ýyllygyna görülýän taýýarlyklar bilen giňden tanış boldular. Çünki ýellen ýuguruk ýyndan behisli bedeglerimiz taryhyň altyn gatlaryny, öz şanly atlaryny goýan Usta Serkerdeleňem iň ygtybarly daýanjyna öwrülepdir. Peder ýolunda dowam edýän harby açynatyň bu ýerde ahalteka bedegleriniň aýratynlyklary, imitlendirişi we saklanyş tertibi, ýynnamlygy we gözelligi barada beren gurrunlary ýaşlarda ýatdan çykmajak duýgulary janlandyrdy. Watan öňündäki gulluk borçlaryny munasip ýerine ýetirmäge barýan watançy nesiller Aşgabat şäheriniň demir ýol mendelerine gurulan dawaralary da ýokary guramaçylykly gatnaşdylar. Davaral şähere gatnaşan ýaşuly nesillemmediň köňül arzulary, aýdymsy sadanylan usatlyk bilen ýerine ýetiren azaýyp aýdymdyr saallary ýaş watançylarda watana bolan söýgüni hasam artdyryp, geljekke merdana ýurt gerçekleriniň durmuşynda hiç wagt ýatdan çykmajak pursatlar ýördi. Ýaşuly nesillemmediň apatatyny alan ýaşlar ata watanymyzy, ene topragymyzy goramak ýaly iň bir mukaddes buýsançly duýgulary hemra edinip, belenen ýerlerine tarap uradylar. Hormatly alymlar, Nurta ýurdumyň raýatyna we paýtagyna Aşgabatda 1-nji maýda saat 20-den 2-nji maýda saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty gulunyň berýän habary bilen tanışaryň.
Balkan vilayatyny ütkap ýamurtykal beýaşýar ýylarym şakma mümkin. Gün örtügün ordan tele sekundy 9-dan 4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 16-21 gradus gündüne 24-29 gradus. Kenary etraplaryny 19-24 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyny ütkap ýamurtykal adkym ýaşýar ýylarym şakma mümkin. Demiradyk gün ordan tele sekundy 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 15-20 gradus gündüne 29-34 gradus maýly bolar. Mary vilayatyny ütkap ýamurtykal demiradyk gün ordan tele sekundy 7-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 14-19 gradus gündüne 28-33 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyny ütkap ýamurtykal demiradyk gün ordan tele sekundy 7-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 14-19 gradus gündüne 28-33 gradus maýly bolar. Daşow vilayatyny ütkap ýamurtykal demiradyk gün ordan tele sekundy 6-11 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 11-16 gradus gündüne 25-30 gradus maýly bolar. Paýtagyň Aşgabatda ütkap ýamurtykal demiradyk gün ordan tele sekundy 9-11 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 16-18 gradus gündüne 30-32 gradus maýly bolar. Ýurdum boýunça maý aýynyň 2-sine magnet hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşyly. Edi watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan böreçikleriniň möçberiniň kadadan 8 oturum artma bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňden üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme ýaz pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasly wuragy inmegi maslahat berýär. Mehman ilaşar, bu düzümleri berk berjaýysyňyz, ýylyň islerini pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şunun bilen watan habarlary paşamy jemleýäs. Bir karar döwletimiň bagtýarlyk döwründe aty watan oturukmansa, ähli babatlarda ötüşür esenýär. Ähli ötüşüň özünde bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edileşer.